Hormatly prezidentimizin öldür baradaky aladalaryna, kömek gollawlaryna jogap edip, iş tepkinlerini barhaýy horlandyrýan Daşaul welaýatynyň telekeçileri ak bazarlarymyzyň dürli önümlerden dolu bolmagy, ilatyň ötenüsliginiň ygtybarly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalary diýerler. Pekin paýgasy ummany magtumuly Praga ýylyna welaýatyň telekeçileri dürli görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu urda Şabad etrafynda ýerleşýän Amatay Harit nişanly önüm öndürýän tikinçilik kärhanasy hem özüniň nusgalyk işleri bilen tapawutlanýar. Kärhanada tikilýän dürli görnüşli eýneşikler ilat tarapyndan ýokary isleg bilen satyn alynýar. Bu ýerde tikin önümleriniň dürli görnüşlerini taýýarlamaklygyna etlenen kämil enzamlar oturdular. Ýagny tikinçilik bölüminde häzirki zaman ülüňlerini dol laýyk gelýän tikin maşinlary we beýleki ýöri töleşdirilen enzamlar hereket edýär. Tikilýän eňneşikleriň köpüsiniň buýurmalar esasyna taýýarlanylmagy bellenmäge degişlidir. Oňa ýurdumyzyň senagat, gurulşyk, owa hojalygy, medenet, saglyk goraş budaklarynyň etlenen ýokary hili önümleriň öndürilmegi dol şaýatlyk edýär. Tikinçilik kärhanasynda öndürilen önümleriň arasynda uly ýaşlylar we çağlar üçin dürli görnüşdäki eşikleriň, maşgalalarda ýokary isleg bilen ulanylýan dürli görnüşli haritlaryň, kärhanalaryň işçilerdir hünärmenleri üçin ýöri töleşdirilen eşikleriň, gelsikli ýan torbalaryň bolmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Kärhananyň önümleriniň daşary ýurtlara eksport edilip başlanmagy ýöri bellenmäge degişlidir. Bu bolsa kärhananyň mümkinçilikleriniň barha artmana ýardam berer. Bölük saty üçin bolsa täze biçükdäki beýasajga ukyply uly ýaşlar we çağlar üçin dürli görnüşdäki eşikler tikilip, olaryň bedi gaýratynlyklaryna da ulunys berilýär. Köp görnüşli önümleri öndürmekde büýük kärhanada dähmet çekýän eli seper tikinçileriň ihlasy ähmetli ýerine düşýär. Olar hususy telekeçiligi ösdürmekligi ulunys berýän Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadamyda hem de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdanymyzy alkyşlaryna aýdýarlar.